Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylar, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu sanany. Şäherara awtobus uglary üçin petekler online satylýar. Bişkek Urumçy awia gatnawlar dikelelýär. Özbekistanyň ilatynyň ýarysy maýmyn mamasyna garşy immuniteti eýedir. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy maýmyn mama kesel üçin sanjym hökmanmy? Hormatly tamaşaçylarymyz, habarlarymyza giňişleýin başlamadan ozal, Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabat, Dubay, Aşgabat, Kazan ugrary boýunça adaty gatnawlarynyň başlaýanlygyny, biletleriň satışdadygyny, bular barada habaryň Atavatan TV YouTube kanalymyza, şeýle-de saytymyza ýerleşdirenligimizi ýatlatmak isleýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Şäherara awtobus ugrary üçin petekler online satylýar. Avtomobil ulaq hyzmaty açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan awtobus petekleriniň web saytyny ýa-da Android guruluşly aqjam enjamlary üçin niýetlenen programma arkaly online satyn almak mümkinçiligi habar berilýär. Ýolagçy görkezilýän menudan gitmekçi bolýan ugruny senesini we wagtyny saýlamaly. Şeýle-de şol ýerde talap edilýän maglumatlaryň ählisini jekme-jek doldurmaly we telefon belgisini görkezmeli. Yol petegini satyn alyjy hasaplaşyk amalyny ýerine ýetirenden soň, gysga wagtyň içinde elektron petegiň eýesi bolar. Ýolagçylar bilet satyn almazdan ozal, soňky 72 sagatyň dowamyna COVID-19 barlagdan geçip, negativ netijen alanlygyny tasdiklaýan şahadatnamany, koronawirusa garşy 3 waksinasyny alanlygy barada resminamany, şeýle-de Türkmenistanyň dowlat migrasiýa gullugy tarapyndan syýahat üçin berilen ruhsatnamany almanlarlar. Bişkek Urumçy awia gatnawlary dikelelýär. Hatay Halk Respublikasy bilen Gyrgyz Respublikasynyň arasyna Urumçy Bişkek aralygynda awia gatnawlary täzeden ýola goýulýar. Bu gatnawlar Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Si Jinping we Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasyna gazandan ilalaşyklaryň esasyny amala aşyrýar. Bu gatnawlar babaty goşmaçy meseleler ýakyn wagtda ilalaşlar. Ma'lum bolşaýaly bu gatnawlar 2020-nji ýylyň martyny koronawirus ýokunjy sebäpli togtadyrlar. Sebitdäki awia gatnawlary barada aýdylany bolsa, Gazagstanyň Air Astana kompaniýasy 1-nji iýundan Gretsiýa täze gatnawlary ýola goýýar. Gazagstanyň paýtagty Almaty şäherinden Gretsiýanyň Iraklion şäherine hepdede 3 ýerde gatnawlar amala aşyrýar. Bu gatnawlaryň ýola goýulmagy, ýurtlaryň arasyndaky özara gatnaşaklary potolandyrmak, hem-de syýahatçylyk pudugyny üstünlikli ösdürmek babaty möhüm bolup durýar. Özbekistanyň ilatynyň ýarysy maýmyn mamasyna garşy immuniteti eýedir. Özbekistanyň ilatynyň ýarysy adaty mama keseline garşy hökmany sanjymy alan üçin maýmyn mamasyna garşy immuniteti eýedir. Bu kesel Özbekistanyň pandemiýa derejesine eýe bolmajakdygy beleneli. Bu arada Özbekistanyň sanitar epidemiologik awadançylygy we jemgyýetçilik saglygy gullugynyň başlygynyň ornwasary Nurmat Atabekow belledi. 1980-nji ýyla çenli doglan Özbekistanyň ähli raýatlary mama keseline garşy sanjym aldy. Sanjym sebäpli ilatyň 50 götürmi immuniteti eýedir. Şonuň üçin bu kesel epidemiýa ýagdaýyny döretmeýär diýip Atabekow online briefingde belläp geçdi. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy esasen Ýewropa ýurtlaryna mögjelýän maýmyn mama keseli üçin köpçüliklerin sanjym etmek zerurlygynyň ýokdugyny belläýär. Käbir bilermenleriň aýtmagyna görä, bu kesele garşy sanjym we antivirus serişdeleriň ýeterli gorunyň çekli degen belenilýär. Maýmyn mamasy bilen koronavirus biri-birine meňzeş keseller däl. Mama keseline başga alamatlary bolup, ol diňe gaty ýakyn fiziki ýakynlyk arkaly ýaýraýar. Bu ýagdaý maşgalada we jemgyýetçilik toparlarda ýüze çykyp biler diýip, bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň mama keseli boýunça maksatnamasynyň sekretariýatynyň ýolbaşçysy Rosamund Lewis belläp geçdi. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň hunarmenleri arasaçylyk düzgünleriniň virusyň ýaýramagynyň öňüne almagy kömek etjekdigini näkçäýär. Mehriban müştaklar, saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, bulardan başga Petronas çargal kompaniýasy işe çagyrýar. 24-nji may ýyldızlar näme diýär? Günlük täleýnamy saglyk goraýyş ulgamynyňky hyzmatdaşlyk aranyp maslahatlaşyldy. Newtcast podugy işçiň sanlaşdyrylýar.
şeýle habarlary giň işleýän saytymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indeksanyna görşänçek, hoş sag bolun.